Türkmenistan paraxatçılığının 1000 watan yılının her bir güni şanlı wakalar vessenye. Hormat prezidentimizin parasatlı baştorluğunu halkımızın bagtiyar durmuşunun bekfidini gönüktürülen beyik işler halkımızın edid watanımızda, mehriban arkadamıda olan hormat sarpasını xasam artırıya. Bu hakikati şuunlar yurdumunda evlendirilen massatlı musanıdı. Aydın gödü yetirmek bolya. Türkmenistan'ın Sağlık Uğraş ve Derman Senaat Ministerliğinin kurulmagyna yurdumyzyň ähli merkez sağlyk uğraş idaralaryna, gaýry goýulmasa tez kömek merkezine, şiketler bejeriş halkara merkezine, döwlet araççylyk we keselliň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkezine, ineniň we çağanyň sağlygyny goraýş ölme kliniki merkezine, kardiologiýa ölme kliniki merkezli hassahanasyna, Gahrman arkadamyzyň karary bilen Türkmenistanyň prezidentiniň sağlyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşini we onu amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çärelen 2021-2025-nji ýyllar üçin meýilnamasynyň tasdiklanylma münasibetli hoşarlyk maslahatlary geçirildi. Maslahatlarda çykyş edenler berkar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüne arkada prezidentimiziň ýol başçylygyna sağlyk goraýş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýäň lukmançylyk ulgamyny gazanylan üstünlikleri milli lukmançylygymyza sazlaşykly ornaşdyrmak, dünýäň gabryly halkary guramalary, daşary ýurtlaryň sağlyk goraýş ulgamlary bilen gatnaşyklary, mundan beýle kasam puwtalandyrmak, tejribe alşmak uğruna giňermli maksatnamalaryny işlen alınıp barylýanyny bellädiler. Şeýle mazmunnaky hoşarlyk maslahatlary ýurdumyzyň Ahal, Balkyn, Daşoğuz, Lewap, Mary vilayetlerine de geçirilip, asylly işleň amala aşyrylmagyna gönükdirilen sağlyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşinden kabul edilenligi üçin Gahrman arkadamyda hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.